bärik surup gaýdarsın. Düşündüňmi? Alma göreyim. Bar bolun. Neme Amamra senem akşam açyny gaýrat etdi, orugyny tutur. Bolýa, hoşta bolun, görüşür. Oho, Şöhratçan geldinmi köşük? Salamu aleyküm. Aleyküm Inetiden ahar getirdim. Ay sağ ola. Oğurlan göle tinin izi var ýaly. Ha, ine Batır, bu ne ýerlätsin la? Gazgynjygy bilen getiräýin edimde. Ay hakykindir we. Köpajan, hani bismillahirrahmanirrahim. Bismillah alıver. Opa, Ha? kombaýnyň kabinasyna minäýinler. Minäý. Şöhratçan, hiç yerine eleji olaymy ene? Bor. Berekella. Opa, tas ýadymdan çykan eken. Men saňa nazar ýazypdy. Ýaňy ýada adamlar getirdi. Öýlerim şäherden saňa garaşyp durlar. Nazardan? Owa. Eýilikmi? Hı. Salamu aleyküm. Aleyküm. Salam. Geldinmi? Wepa diýenler sen bolmalymy? Hawa, Onda jaýyňa çaram tenne bolmaly. menne. Biz Aşgabatdan şäherden geldik. Nazaryň jaýyny satyn alma niýetimiz bar. Ol wepa jana jan dostumdyr. Şoňa jaý görkezler diýdi. Görün. Kakam bilen ejemdir de. Oba göçülüp halis gula getim uğratdylar. Düşünýärmi? Yarım asır bäri şäherde ýaşap, innem oba göçüpmişler. Siz onsoň jaýyň sewdasyny etdiňizmi? Ýok, tek jaýyň sewdasyny edem dok. Ilki bir jaý göreli. Daşa elbetde lekin. Owa daşa elbetde. İçem göwnümde yarasa alsak alaýar. Nazar. Jaýym satarman bolsa, görkezäýer. Ýör kaka gir. Gelberin. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Ine bir de bir jaý. Ha. Tuvaleme beýik talypdyrlar. Kaka? Haw, näme oglum? Nene, gownu yaradymy? Jaý kem ýok eken o. Nağışlaryň nagaýny. Ine oğlanlar, okuwlaryň tamam. Oğlanlar, muny 3 taş bellemek gerekdir. Mektep bir gowlatdy. Hey, gyýyzlar bilen 1 minut görüşüp durmaga sebäpdi. Bu gyýyzlar inni görjek bolsaň, ey şwadyr. Aýş mektep diýmesen haw. Entek şu jaň sesi kulağymdan gider öýdemek. Hoşgal mektep. Inni sülgünün jüjesi ýaly patrat bistek gerek. Her kim bir dereden, her kim bir dağdan çykar. Şiir bolup diýsene, şiir bolup. Esker Recepov. Men oku hem söwüşüň taýýarlygyny aýratyn tapawutlanyň üçin minnetdarlyk eglan edýän.
Sağ ol Nazarcan. Wepacan dünyada yekice arzum var. Şu şangırdap Nazarcan'ın gelini doğuluma geçti. Ondan? Ondan Allah camır aktıcak verdi. Benim Allah'la tallan çağırdı. Ondan? Bak ondan elinden tutup çıktı oylara gittim. Yece, sen yine başladın da. Ey muğdur, sen emice. O ne yapıyor yıkıcardı? Gelin birardu, altık yıkardı. Nazarcan oku 23 ardı. Bak başınız dik bolsa öyle ya bağlanım. Vay öyle mi kırıdım. Bular nazaryň ýanapdy. Bular dünýeden ötdüler. Yatan yerler ýagty boldun. Jaý jennetden boldun. Kalkıp zayiat ediyor. Adı ne mi zayiat? Hawa. Öňe girip ýaşa bermeli. Emmeni berşince jemeler. Olu şunu tamamlaydı. Bar gayret edin. Assalamu alaykum Sara aga. Wa aleykümselam Gopajan, sen nereden hemşire yapıyorsun? Ya kombaynımı kim taptı mı? Waha, Adam kombayn sen ýarna grupla ýönüne başga bir mesele bar. Gystagyl şäher etmeli. Gaty gystagyl çaragyn. Sen näme? Däli göjeliydin. İşin gızla wagtyna. Her sekundyň, her minutyň gızla barabar wagtyna sen şäher ýadyňy düşýärmi? Sen ýigit agdyň aýdýany gulaň eşdämi? Wajib iş çaragyn. Wajib iş meýdanyna. Men hukman nazar göräýmel çaragy. Nazar kim? O Mehmet ağa pakyryň oğlu nazary. O jaýyn tatjak bolýar. Alçylar gelipdir. Jaýyn satjak bolýar. Ata-baba mülkünü mi? Şoň üçin gitmeli çaragy. Gürleşmeli. Ol öz akylynyň bir. O bezzat bolmasa bir iş ulaşaydym ka. Sen ona aýt. Garaz gidişiň bilen gelişiň deň bolsun, bar. Sağ ol çaragy. Deňe iki jawyndyr. Geler çaragy, geler. Ha. Beşinci asır. Çağılar, oyunun dowamy şeýle. Eger birinji oyunçy pökküni zyňyp bilmese, onu pökküni ikinji oyunçy nişana almaly bolýar. Tuveleme bay bolya senema. Senema ýar. Bay gowşadylar. Sen uzunun bulara näçe diýäň? Ay tuveleme bolya. Hemmeňi aýlar. Han çağılar Hani? berikki. Çağılar, han hemmeňiz aýlyg durun. İdrak tüýşün idrak. Han maral orta geç, innen tanap başla. Bejahan bular näde berýär? Bir hili meni alçylatyp barýarlar o. Men sana hayran galýandyr. Siz ne bulardan gowduňyzmy? Öýle doktoruň motoruny alyp owaň çetinden beýlek gatnaýanyňy ýadyňda. Özüm jedeledip ýeke tygryna sür. Ay, sizem gara bolnuňyzlar. Sülüňreşi oturan näliňizde? Şonda da siz ýaly biologiýa tapagyna görkez mesaba ederek diri karşıga getirip koýmady. Özüm şonu ýadyna düşen mektebin direktoruny ýüregine atat ýapdy. Men paýtagda barýan. İş var. 2 gün. Nazar bilen möhüm işim var. Eger aýtjak diýjek zadyň bolsa, aýdy bermeli.
Sada wece görgülü dünýeden öteli bäri 1,5 ýyl wagt geçdi. 1,5 ýylda nazar ne geldi, ne de hat habar yollady. Diýmek, sebäp wadyr da. Öpa, meni bağışla, maňa çağılar garaşa. Özüňe deren jan berip näme diýip sypanýanyň bilýän. Bilýän bolsaň, baronno köçe açykda zowlapdy. Ana. Näme? Üst baran çağan ýüzüne alýaňy. Bir ýumuş bolsa şöhrat. Başga wagtym şöhrat ýadyňa düşýän. Wepajan börek barny mükennirn malam. Uy. Sen nire şaýlanyp barýaň? Gadanym gaýnap dur attygynmyşdy. Wah ejejan öýkülemesine böreğine ähli gowurýan bilýäň. Men wajyp işim bar. Derle uçup gelerinçe arkaýmyn. Men seň näkili wajyp işiň barlygyny bilýän, ondan wajyp iş bolmaýa. Otursan ay. Gelmedi ada burnu sok ýüregi düşýär. Bolşuň nähili, sen özüňden ol bilen nähili gurulşýan. O näme sen deňmi? Dur bakalım. Ece, bilýän o nira bar, Ece. Nira bar, näme şuna tek. Dur bakalım. Salam aleykum. Salam aleykum. Öpajan ýurjyn duzlatyp gitmämi? Gelnece? Şu ýylyň hasylyna ne diýen? Hawa. Ýesi bir mendillen. Ne al? Bismillah. Burnuma vurdy. Yine kıyılarda nesi versin gelince. Gurbany gitdigim ak buğday da. Bereket versin. Öpajan sen imni dağa ýaly ýigit bolup gidipsiň. Şeýdip fermenip berjekmi? Hodurun olyň düzünne. Gıýtjan gazany toýa sowurdy ahyry. Geliniň işi hayırlı gelince. Oň ömür sehatlygyny wadyr da. Wepajan, tuweleme täzelan mellegindäk tarňan jaýyňam ýetişip barýa. Bir lowurdap duranja maşina malnaýsaň. Anan saň öýlenseňem bolar. Ay irdäme ýentek gelince. Uy, muňa janna terek. İr bomy. Hana goňşymyz Küren ağa. 3 oglunam 18 ýaşatmany ýördi. Tuweleme gellerim agdy bir. Bir ojokdan ýerip çykyp ýörler. He. Ay bizim näme gıýtja bilen gıýıňajymyzy lowurda diýip gudaçylyga giderjekdik-de. Şeýle dämeli şon nifeni. Ay bu dostluğa giderin isen gelince hana ecem. Bolya bereket versin. Sağ olun. Sağ ol. Ey hakallar, sen ol durnoluyun düdü bilen yeketudu deňeme Ya haw. koy sana. Yaşlılar salam aleykum. Aha, wepajan, han gel bakali. Han oğul şu baba hanı kiminin davamını bir çöp de oynayalım bitmez. Şey değmesin o. Ben aydı. Durnoluyun düdünün hatılı, yeketudun düdünün hatılının kök bolur diyeyim. Abu bol sen ekberen o. Yok, yeketudun buğdayı kovolur diye. Düşün baba han. An hawa pageldi. Sonra sonun. Durnoluyun onu kutarıptırlar mı? Mıdama ters kurluya. Wepajan ber jogabını. Dey valla. Biriňe agamy gurdun, biriňem daýymy gurdun. Men näme diýsem käme? Rastın ayt wepajan. Doğruyan ayt wepajan. Rastymy aýsam, ýeketudyň düzi her hektardan ortaça 40. Durnolyň düzi weli 47. Ah, aytmadım men sana haw. Ha, nämedim dong. Arçın yeketudun hatırlığını ünsvermedi. Doğurdayının başını ayttım. Arçın, buğdaya su ver deyim. O olsa aytam, tersine, ay yaşlı, bir varın öz gününü dependen koyup durasın emme. Bir varın veren, bir başka, etin veren, bir başka deyip, gününe koyman ahır su verdirdim.
Selim ağam mülkü başına giden yal bolan eken. Doğrudur. Hasıllığın 80 çertlenlerim geçti. Geçer. Hep böyle bol hasılın öz sebebi var. Ol sudanın dökünen meriye. Her dilen rada berip almalılar, oğlanlar, berip almalılar. Düşünen o baba. Ve aleykümselam. Oğluna sağlık mıdır? Divani yeni bir çaylık çay demledene. Sabru kararım alan evi doğulan yerde uçta gelip bilmesen düşüme de girmesen aşk oduna tutaşan dama cümle cahana aşıklar doşur yali bulman mı bahana aşıklar doşur yali bulman mı bahana Ne mollay? Para ver. Hemen zincirine tost dursun. Dünyayı misal alıp gel. Canavar. Kişip görse kır cınna mı? Ay, gözüm mark buraya inle. Aho ağamcan. Näme teňim gara göz bilen aram saýdarmy? Hey, sen bu yerde neymiş yapıyorsun? Ya beni izah yapıyorsun şeytan. Seni ýerle başyma ýapaýlmay. Näme seniň ýerde ýaşanyny bilemok. Bir kağım kıynuğuna düşenler. Belki men kömegim gerektir deyip pikir edip kaydılar. Karagöz besetle. Ve şıpşıklardan yana itime gün yok oy. Say! Hey oğul sultan. Sen mamla pişire kellay. Hay Karagöz. Bir pişmişinin şey zincirine tavutturma o amir. Gir yatağına. Ne diyeyim o? At oynatmasan ayağım. Men sana kömege daýmasam ardyryň bilen duşman çık geçäýersiň. Kalkmış değil yani. Vaktin geçeyişine. Yer nädeýin? Bir yol tapaýynmy ya goýbersin edip öý gaýdy berelmi? Badardan gaýdan öküz ýaly. Mumana kömege gerek. Çeşmek başına seni çağırıp versene. Gurruňy ýok. Ýönüp karada men bekledim näme? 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 Hey, seninni ýü ağam bilen suwdaraşyk bolýarmy? Ağa, iş ettirecekmi bakacaksın töle. Fikriňe erbet değil. Hawa, ýeri men näme etmeli? Sen maňa şäherden täzece kartyrç getirmeli. Ine şoňa rady bolsaň, şasenemiň çeşmeň başyna baraýar. Arşdan gelen gelmişekler atly täze oýun çykypdyr. Ber elini. Aşık maşuklar üçün elimden gelen nederin. Ýöne toýdan soň motoruňy özüm sürerim. Bol ya. Be, yüreğe düştün ay.
Assalamu alaykum Devli ağa. Ol Sultan gelce. Assalamu alaykum. Wa aleykümselam Şöhratcan. Gel geç düşüsüne çay içelim. Aman mı Şöhratcan? Näme etjäň bir zatlar iyi berdi mi? Yok lay. Şahtenem bana Thomas Kanyekuluna fizikadan mesele çözmeni öğretecek deyipdi. Şoň çeň geldim. Bolya senem öýdüdür. Hani geçäy. Tuğulime aman ulyň oğulları edep bilse. Hawo, salihatly özlerim. Almytyň allyňmy? Näde gaýata men ölmen duýmandyr. Gapy barka haýatdan aşan bolsaň, ala köpege duşaýarsyn. Ha orok tutardym makali. Toy maşyny bilen derwededen ýersen inşallah. Bilýän wepa. Jahanyň bolşuna gynanýar. Söz aýdyjylar ýelli. Hosarlar rady. Ýöne sade wejäň ölümi bar zat buluşturdy oý aýtdy. Görüjü garaşýa. Sır vermese de örtünüp köýüp ýör. 60 ýaşda atam öldü çarçadym diýip durýan meri. Nadarym paýtagta gidip ýoluna urdurjak bolýar diýen. Jahanyp odu sow ýermäge taýyn nazar inni asla onuň habarym tutanok. Üstesine de ata baba ýaşap ýören jaýynam satjak bolýar. Men ertirip otlamyny paýtagta gitjek. Nazar bilen urleşek, garagyna basyp gürleşek. Oň matlaby nämeke? Dogry edýän. Ýöne. Şäherde uzak saklanaýmagyn. Paýtagtda uzun gün özüne serenjam berip ýören owdonja gözel gyzlara gawak gallyrjy bolaýmagyn. Birden olar sen jadylaýmasyn? Men eýýän jadylandyma.
Hey, hey. Turan aşağı değil geldi. Söyleme. Yolcuları başlayan yolcuları. Atamak Belaşkaba darılına başlayan 116. otobüs Sansan Bilsin yoluna gelip durdukları sürüsat olun. Salamu aleyküm. Aleykümselam. Hafta servis isteğinden ya şöyle. Haytına. Ne sağlık şey. Yekodun mu? Hava. Men. Ovalı mı? Hava. Menem ovalı. 20 lira aşağı çeyrine yaşayan. Çağıramın hep meti yok bilimli. Biri Lukman. Yine bir hatavatçı. Artıklamam hem meti merkezde doğulu. Paytalıkta. Hay ovan oluyor yürüp kuyuya da. Doğru. Ne edecekti? Toğuşonu doğduk tepe değil ne? Hakay diyen. Hafta terbiyede ihtiyaç sayılarına bana var yalnız. Yok lay. Şu yerde dostum işliyor. Şunu göreyim dedim. Ha şeyle mi? Hay bolu biliyor. Ağır da o. He? Oho, ve pazan geliptir. Min zarızan dostum geliptir. Tüveleme. Kim birer? Bu yerler nere? Ay geldim de. Duran tek. Gör. Yer o. Şehirlik neyle? Uğraşan mı? Bak öğrenşelle. Hani geç otur geç. Otur. Hani gurrun versene o vara sağlık mı? Al bir kere çay iç. Oğullar kulalı ulluk. Sana köp doğay salam yolladılar. Sağ ol. Kasım seni içimin göresi geliyor. Makal ya şu Nazarcan'ın lutarının sesini düşündü de işleyen diye. Ovan ölmem püyse yani. Öyle mi? Eyvallah şu işin kızgınlığı vakti çağırağa sana hep cevap verdi. Ay. Televizde gördüm. Etrafımı birinci orununa berekelle olurlar. Cevap verdi seven meseledir baş Nazar. Üstesine de sana da parçası aranak. Dirvayet mesele? Yenemen meselen mi? O sen meselen. Nazar, müşterin geldi. Adım Begenç'ti ya. Sen oraya. Eğer var yani. Başla dost. Beli müşterin tutup bulmak. Bağırıcı müşteri. Sen çay iç otur. Men heller geliyen. Ha, oluyor. Begen zaga selamun aleyküm. Söyleme. Ulağı tədir etsin de o. Oğlum. Kutlu olsun. Sağ ol. Öyle olsun. Tədiri verine tədiri görürsün bir adı kim o? Anşın oyadın bir seyre çıtır. Ertir gildin onu mağa maşin gerektir. Hak seçtiğin gurun etme. Ay gözüne gül salarım Begen zaga. Ertir onlu kapın elter. Al asarı. Hop. Sağ ol. Sağ ol Begen zaga. Ha, oturdun mu? Ha. Biler bolsan uzunluğun kıdırdan geçeyen. Bir müşterisi ikisi geliyen. Hemmeden maşine hertecek. Öldürün bir yerini kıstağlayın. Kıstağlı gerçek o zaman ne hemen? Yerin açmalı. Kreisi kilim kakamak desene.
Sen yanlış ya. Kadancı men şu ellen bile kadan yani. Halalınam halalı. Şehre yerleşip şehirli olmak için tanış gerek, dost yer gerek, pul gerek. Sen pul deyip aklın alıraya nersin de herine? Saklan dost. Birek katsıda etmek neyme gerek? Gel şey derim. Men kadırdan dostum gelen için işten okudalayam. Çarağa sana ne çoğun coştu? 2 gün. Bir gün yola, bir gün mihmançılığa. Doğrusu, iyidini yel olmaka dolan neydi? Onda şeyle, gideli. Paytat görkelerin. Akşamlık kolu sen şanına toy tutarız. Gürleşeriz, iyi içeriz, gun salpısından çıkarız. Bolya mı? Bolya. Durmuş mektebinin hormatlı muallimi. Baş üstüne, tağtırovanını sayar. Siz men ardılı mihmanım, men size şehrin keyif sapatını okuyacak. Yeter maşin, ha? Hani gelmin yaydanmasana. Ödün kimi? Yok, ben tevedim kadar yöne şunlar maşilli var, nip tamam var. Gelmin. Fiyinla. Fiyinla hıyalın çıkayan yer bu acayip şehir fiyinla. Beyli uğudun mermer şehir, hatta ruvayetlerde de yok. Şeyli şehirde işlemekte, yaşamakta, föymekte bağlı. Ağırdır bir şehir.
Biraz tagapyl et. Ha biziň oğlanmyzam gör nähil gözel oğul bolar. Hoş geldin. Nadaratlı sallahın oyuna. Sen öýeti. Sen birinci gir. Bolya deyip de sursatlaly. Geçiver, geç kupa. Yür. Geliver. Yaşaýyşyň ha? Erwet däl. Doğrusu bu jayda menen tek kireni yaşap görün. Yılın ahyrına çel hatırlanmak niyetim var. Men häzir gelýän. Bu diýerler. Janyň önüne eýer. Soğuk bolsa çay tegem var. Gopa. Şular sana şap bolar. Ine de jinti balak. Akşam bolsa tanfa gidersin. Nadar maňa öýdüýeni işimem bolýar. Sen bilen jedelleşen öýdüň bolma. Onda şeýle. Häzir suwa düşünmeli. Gönügüdip çepet ol. Gerek zatlyna hyz bar. Men häzir gelýär. Häzir. Alo? Şekercan. Edil şu az sana jana deýinip durdum. Gaharlanmasana, jana etmeye ýagdaýym bolmady. Bir lot müşteri sataşdy. Diýje uny şoň maşyny bejermeli boldy. Sana dogry aýdypdyrlar. Şeker. Owadan 2 günlük dostum geldi. Şoň üçin bir godalmaly boldy. Akşam öňkü yerimizde duşarız. 8'de. Men garaşýan. Bolýan. Çao. Gopa, bizden alma. Ulak ataýan. Bak benim şunu diýende, ýene bir saat wagtym bar. Şu wagtlar neçe? Kaçta gel. Menim. Tawul Nagarjan, tawul. Uğradık mı? Benim maşin mi Allah? Ha senki? Handurla? Assalamu aleykum. Salam, bu ne boluş? Men sana maşin nämesin berdim? Gerçeğin önüne maşin bezerdi öýelt diýmedim mi? Men sana pul төлýän how? Şäherde entep aýlanyp gördümedim men sana. Düşünýän begen jagap. Begen jagap. Beýtmediňizden, men mahir etmediňizden. Tapdyň bu ýerde taksyny. Men maşyny mut bejerip bereýin. Maňa puluň gerekken. Begen jagap. Murat, öýe bar ber. Begen jagap. Begen jagap. Nazar? Nazar? Şuň ýaly. Entek maskara bolan ýerim ýokdur, bilip goýgun. Şeker. Şeker dursana. Nazar bir ýylrak bolaýdymy? O gitme?
Ayolum bir tanışım da. Tanışın? Bir el göwünüň bolmasa Göwünüň nedir? men ýerden uğrayan. Gürleşeli mi? Nadar? Yer sen meni näme işlesin gelýär? Düşünemok, sizde menden näme gerek? Hawa, men ovam terk etdim. Şäherli boldum men. Belki şäherde men peýdam diýjekdigini duýanyryn. Tapylgysyz usta men. Üstümem kızılen. Sen bilýärmiň ma adamyň niçik minnetdar bolýandygyny? Seni makçy bebek dersiňle. Beýle ýagdaý her kimde bolup bilýär. Tötenlikde adamyň başyna her hil iş düşüp bilýär, men gidilip duramok. Şäherde men gowy jaý, gowy ulugy dinetim gelýär, pulluja bolasym gelýär. Halal garynja dinetim gelýär, düşünýärmi? Döwletimden baý bolmaly, oň her bir raýatam baý bolmaly. Ondan bestir men terbiýelemäňiz goýun, men çaga däl. Men hakymma isleýän ýerimde isleýişimçe ýaşajak. Yaşa. İsleýän ýerinde ýaşa. Ýöne näme üçin? Jaýyň satýan, he? Mehriban ojagmy? Ojak bir de durmuş ummanyny ýol görkezýär çelgidämi? Şoň pikirini etdiňmi? Men jaýymy satýanlygyma gıýylýan. Ýöne şo jaýda kim ýaşasyn aýt da, haňlap ýatsynmy şo jaý? Hany men ne etmeli? Şonu sergi jaýdyp taklaýynmy? Ýok, gopa. Ýöntem sadalykdan, türkanlykdan daşlaşmaň wagty ýetdi. Ejeň pahiriň ölmedinden öň aýdyn sözleri ýöntem sadalyk bolmy saňa? 1,5 ýyllyr ejemi senemleri gudoçuluga ýiberip bilemok. Sebäbi biz ejeň pahiriň ýanyna oturup ikimiz bir günni öýlenip ulut toý tutarsyp wada berdik ahyry. Gojalar hak aýdýar. Tüwelöýüň mekany bolmaz. Sebäbi tüwelöýüň kökü ýok. Köküň ýokmy? Bakan garaşaý. Ýok, derdim gaýtyryp oturmasana. Eýti men şäherde ýaşanymy bilen doganymdan, owamdan, garyndaşlarymdan daş düşdüm bolýarmy? Ya ondan dostlugy da perýetýärmi? Men haçanna bolsa bir wagt ikimiz ker bilen körýäli düşünşi bilmerde edip hiç haçan pikir etmeýädim. Bolýanadyr. Hoş. Andur. Wepa taklansana, eşitýärmi? Sen ýerdenjik gitjek diýdiň ahyry. Diýjäň içinde nire gitjek, wepa? Näme öýkelediňmi? Höççetligiň etmesene, ýar gece ulo tapylmaz. Ýerdenjik gidäsene, wepa? Eşitýärmi? Cehennem ýola çykan awlokkan. Görgüljük jahana haýpym gelýär. Oşun niden seni şo ýön kunadarsyň diýip töýüp ýör. Bolýa. Oğul bolsaň bar, dipeňde kum togry ber. Ýöne men oňa gaýlaryň dälirin.
Bolýa sag bol. Sağ ol. Taňry ýalçak. Oho, Ferhat kim geldi? Nazar ya Allah. Geliversin bakali. Tiyisi kişi. Geyim gecimi ne dayarken? Arma verin yiğitler. Bağır ol Nazarcan. Ne ama? Ağırlıkta geleydin mi? Ay mene şu düverden gönleyindirin. Men pikirimçe Wepa size usta gerek oydu yani. Yancı da işlep durulay. Bir keme taptı. Yani? Ya, hanur göreli. Şu dinamatından mı kay? Yadır görür. Daşar yurtmaz şeylerinin dilini tapmalı, haletsen. Şulon dilini tap bilsen, yüreğini düşünüp bilsen, teyni kan güllür. Doğru. Bak yöne şu yüreği düşünüp bilmekte iş var. Hedir. İne haletsen, inni kattın sayrar durur. Ana bolluy, atlanı ver. Sağ ol Nazarcan. Ellerine güller bitsin. Yeni ver. Bol.